Hmm. Mhm. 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 Tüweleme. Köp dil bilýän ekeniňiz. Şi dil bilşiňiz ýalam saňa ynanylýan işleri birkemsiz berjaý etseňiz, biziň kärhanamyza uly kömek etdiňiz bolardy. Maňa nähili wezipäni ynanýaňyz? Men size müşderileri kabul etmek wezipesini ynanýan. Olaryň isleýän zadyny diňläp, olaryň isleýşinden gowy zat teklip edersiň. Garaz olar bizden razy bolup gider ýaly etmeli. Bolýa, elimden geleni gaýgyrmaryn. Gaty gowy. Onda birinji günden başlap nesip bolsa işe başlaberin. Myrat gelin molla tüp. Salowmaleýkim başlyk. Gowmy ýagdaýlaryň? Hawa. Gül ýaly başlyk, hawa. Haçan gelýäňiz? Birinji gün? Bolýa başlyk, bolýa. Kemçilik ýokdur başlyk, hawa. Garaşýas başlyk. Sag bol. Başlyk. Gülsadap! Diňleýän Myratgeldi Gurbangeldiýewiç. Başlyk diýeniň aňsat dämi? Şunça söz diýip adamyň wagtyny alanda ne? Aňsat Myratgeldi Gurbangeldiýewiç. Bolýa. Işgärlere duýdur. Birinji gün başlyk gelýär diý. Ýagşynam ýanyma çagyr. Bolýar Myratgeldi Gur. Hawa başlyk. Başlyk. Ýagşy. Hawa. Saňa degişli. Geçen gezekki ýaly başlyk gelende öňünden çykyp, aýagyna çolaşyp, soňam ýaltanman ýarym sagatlap urşup dursaň. 40 minut. 40 minutlap sögüşip dursaň. Bu gezek bar-a, özüň alyp çykyp bilmersiň. Kowar işden dost. Men dogrymy aýdýan. Düşündiňmi? Bor başlyk. Bor, düşün düşünmeýän zat ýok. Bol bir işim bilen bor. Bor başlyk. Bormy? Bor. Bor başlyk, bor. Başlyk şu gün bäş sany müşderiler biziň önümimizden peýdalanmakçylar. Gaty gowy. Şimdi men bar-a seniň iş alanyňa hijem ökünemok-da. Myratgeldi Gurbangeldiýewiç, başlyk geldi. Oý, bagyşlaň. Bagyşlaň, siz maňa durmuşa çykarmysyňyz? Düşünmedim. Gatam az üsmedim aklyňyz üýtgär ýaly. Siziň gözelligiňiz meň aklymy üýtgetdi. Haýyş etýän, ýok diýmäň maňa. Näme diýip dursuňyz, golaýlaşmaň maňa. Eýwa. Myrat. Myrat. Ýaňky ýanyňdan çykan gyz kim? Düýşüm däl eken-ä. Gaty ajaýyp gyz eken. Eýwa. E, Myrat. Myrat. Otur, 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 otur. Başyk, men o gyzy men bir ýem, sen gelmäkä işden kowdum başyk. Dogrusyny dogry aýtmaly, gowam işläp bilenok eken. Ýa şoňa gahar edip seni süzendir, men bilýän-ä başyk. Näme üçin işden kowduň? Men o gyzy bir bakyşda söýdüm-ä. Entek oňa bolan söýgimi hindilerem syryny çykaryp bilmeýär. Dessine yzyna dolamasaň, seň deregiňe ana şol bellär. O, ýagşy ýuwda. Dur-da. Ofitsialny bellesinler-de. Ondan ýuwjak. Ýogsa-da, iň gowusy sen meni oň bilen tanyş et. Duşuşdyr. Myrat, dost, kömek et. Eşýäm, kömek et, dost, söýdüm men ony. Başlyk, kömek ederin, başlyk. Ýaňy bir diýdim, başlyk, boldy, boldy. Boldy, kömek etýän. Sag bol, Myrat. Minnetdar, dost. Onda jaňyňa garaşýan. Ýagşyny çagyr. boşluk. Ah, başlyk. Çagyrdyňyzmy? Ýagşy. Ha. Ýaňky gyzy başlygymyz gowarypdyr. Şony bir zat edip, başlyk bilen duşar ýaly etmeli. A bagyşlaň başlyk o meň işim däl-ä. Meň işim däl-ä o. Onda näme seň işiň? Dizaýn bezemek, owadanlamak meň işim. Näme owadanlaýaň? Müşderileň tabşyrygyny. Onda bulam müşderiň tabşyrygy. Gel, başlygyň durmuşynyň owadanlanmagyň sebäbi biz bolaly. Kömek edeli. Iki ýüregi birikdireli. Goý olar söýgi ummanyna çümsünler. Bolýar. Dogry başlyk. Nä aglaýaňmaý? Hawa başlyk. Gaty gowy motiwasiýa berdiňiz başlyk. Bitirerin başlyk men şul işi. Bolýa bar. Şul edarada bitiren işim ýokdy. Bar, bar. Ýöne şony bitirerin başlyk. Bar. Gaty gowy motiwasiýa berdiň. Bar, boldy. Ýene gerek bolsa gelerin-ä. Bolýa, bolýa. Iki sany mahowly. Bar ýanyňdakyny bolsa. Heý, gyşyň ortakaýam bir deňziň orta arasynda-da bir romantika edilermi? Men ýa bu işli bolsun diýip aýtdym ýagşa başlyk men. Sen alama-da beý diýmediň-ä. Sen diýende söýgi ummanyna çümsünler ikisem bile diýdiň. Onsoň sen meni gark etmelimi? Gark etme däbi. Baş aşakda suwuň içinde oturyp stol suw saklap otyrys. Soňam üstünde siz gelip oturdyňyz güýjüm ýetmedi. Sypdyrdym başlyk. Bolýa. Meň stoluma hiç. Beýleki zatlaryma tolkun alyp gitdi. O gurnamakaňyz zat etmäkäňiz internete zat seretmediňizmi? Gördük biz. Bulutlyja gowy howa görkezip durdy başlyk. Başlyk bu zatly howaň işi däl. Siziň şo gyza bolan söýgiňiz deňizi joşurdy. Agzyňy ýumar. Tolkun alyp gaýtdy. Şo tolkunlar bilen başlyk siz tapdap bolduňyz. Boldy, boldy. Bar zat söýgüden ýaly. Men ömrümde birinji gezek çyn ýürekden söýüp gördüm. Birinji gezek ýüzüme şarpyk urduryp gördüm. Ol şarpyk meň ýüregimi oýardy. Gyzyň urdugy Hudaýyň berdigi diýipdirler. Diýmek ol gyz meňki bolmaly. Şonuň üçinem ýa siziň kömegiňiz bilen ýa-da sizsiz, hökman men ol gyzyň söýgüsine mynasyp bolaryn. Ol gyzyň gülküsi men suwa gaçamda-da, suwuň içindekämem owaz bolup ýaňlanyp durdy. Heý, beýdibem bir söýmek bolarmy? Şu wagtam gulagyma ýaňlanyp dur-da owazy. Baş. Ew, gürlemän otursana, gül ýaly owazyň sesini pozduň şu wagt. Baş. Gyz yzyňyza. Salam. Salam. Näme? Birinji gezeg-ä azajyk gödegräk gürleşdim siz bilen. Indi beýle gaýtalanmaz. Ertir mümkin bolýan bolsa, öýlänlige gidäýeliň. Belki ýakyndan tanşarys. Bolýa.